Alın. Sağ olun. Süre kol çekin. Cenap. Bu haber hastaxanadan mı? Şeylem cenap, onda näme haber var? Okawering çaltırak. Şantadaydı okumak näme gerek? Bir de okumadığım millet ahırı. Oh görgül bite, ol öz doğluğun yok olaydı mı ka? Öyleni qaydıp gelmez ağlamak bilen iptirler şantadaydı. Etçe alacın yok, on yadıgıdı şeyledir. Bizim bir toğumuz şu gün 18 yaşamarlı. İlk on doğulan gününü belirledin. Habari son okuyarız. Bite. Sen ediyanın näme? Ey Huday, bu ne ayrılışlat? Basın bir öyde qap çanak kalmaz. Sen nere atsalyan? Dursana, men buları süpürüp ayrayın. Yer bol ya. Hudaya şükür henin ehlini dövüp yetişmedin. Ödüne ervet ol. Kaka, şantadaydı ayıtsana bana kayememe amil temetmesin. Ne mollu bito? Ne molu diyere, ol kapkaşlar diyor, kellesine gelen zadet, ehil zadet burun sokup yor. Sen gepim yediryan mı? Men yekaca tarelkan dövdüm karı gepçi. Onun üstesine ol adamdak kere cenap. Bito. Ol özünün henglen çüyşelerinin yanına adamın ayağını sektiren ok. Oları barmana matırmalayamsın, bu yerde kim hocayın? Yer bol yağıydım. Siz hemşin 10 kay yağın. Olun tek gidiciga ahırı. Nağıl uluları sonra ben özümüze koymak ederim. Vakay men iyiyem olaydımlar dinledimle. Görüyen kakon bolsunu. Olunla seni hocayınam hata veden ok, bolgusuz ayal. Men ödeyimde şeyle sözler eşitmek isteyem yok. Kim sana beyni sözler aytma öğretti? Yer bol ya ağlamasana. İlkesi ögüyeler son olsa ağlamağın bolmayamız. Men sana düşünmeyen sözlerini aytma deyip ne çekedek tavşırdım. Kaka, aşı sözlerini hemen anlat ya. Haytılar. Ay şu bolgusuz ayal ya da misal çün. Ağzım. Bu sözleri men özümden düşünetmeyen ok. Cenap, bir yaş yigit geldi, ol tilvidir beceriyen diye, onu hayıttır bir gıyçan et çağırıptır. Salamu aleyküm. Men utsakana düncan ettim. Sen kaçan yelen olyan? Men sana uzun ulun araştım. Sen nerede bollun? Ya da sen Bambay'dan geçip deliğin üstü bilen geldin mi? Neyme şey edip duracak mı? Men näme durun mu? Yok. Hovada uçup görsün. Hatta men futbolam görüp bilmedim. Hatap ne açı sen onu bilyen mi? Hasap mı? Bizim toparımız azıcık öňde. Ýöne o toparda da ökde yigitler var. Eger Abdülkadir çynnyetse biz ýeňdik diýip hasap edämeli. Görýän bolsaň oýundan başyň çykýa. Ýok sen näme? Eger sen telewizordan hem şeýle başyň çykýan bolsa sen bahaňa ýetmek kyn bolardy. Bito men gidiyen. Sağ ol kaka, basımrak gelecek bol. Bolye men onu yerde gerin. Yok, onunla gel. O yerden Bambay'e 3 saat yürümeli. Men sana 8'de çıkarım. Eger sen karşılık görkezsen men sağa 9'da gelip Bolye büyüklerim. men ona yerin yetişecek borun. Sen şeyle artık mı zaten kaka? Senim şeyle gıydım. Yöneten balalacak olup sermen görmem. Hemem şantadaydan qaharın getirme. Ona yakımsız sözlerem aytma. Televizorem dövmeyecek bolya mı? Men oň näme üçin döwlenligini bilem ok kaka. Men oňa barmagymdan degirmedim.
Saat 10'da gelinin kaka. Bolya 10 bollyg men şu ýerde bolýan. Beýle bolaýşyny maňa ýene gömge adamy beripdirler. Näme gygyrýan, oňa näme bolupdyr? Telewizorda aýlantyr diýen, oň oladyň antensypdyr. Lukus ustahanasy. O ne ki lüks? Sizin adyňyzy bir ýam ütketmeli. Lüks in gowsy. Sizi bolsa lüks dälle in yaramady. Näme sizin çykaran ok? Hany biziň telewizorymyz döwen ussa. Özü honnun bersi, özüni kina gahrman däldirin öýdün ok? Ol ravin bolsa gerek. Ertirjaň ediň. Alo. Men ertireçen garaşyp biljek däl. Ony ýiti ýaşya. Oň salgysyny beriň. Size salgys näme gerek? Ol häzir öýde ýok. Ol şu gün akşam teatrda çykyş etdi. Söýgüy, bu beýik güýçdir. Şobur wagtyň özünde de gowşaklyk. Şeýlede aýgatlylyk. Şobur wagtyň özünde pida etmek, gaýyl bolmak. Indi meni guçakla. Dur. Jenap Şatry, siz näme sebepden beýle gygyrýaňyz? Bir ýer kino çürýän ýerler teatr. Kino da teatrım durmuşy dogrusul urandyrmyş, şeýle dämi? Şonu da biz näme üçin sakladyňyz? Men sizi kesip ayırdım. Edip tanqytçyň ayıp tadı kesip ayırşy ýaly sizin bolmaýan ýerini ayırdım. Siz unutmaň. Sizin söýgüňiz da arasy asman söýgüsi, diňe ýürek ýakyn bolmaly. Ne doğru zat. Bu dünýäde beýle söýgü bolmaýar. Siz islerini adam alyp görüň. Oň özüni alyp barşy, gözi, ýöreýişi, elleri ütgeşikdir. Onu görüp bolýar, duýup bolýar, şondan soň söýgü başlaýar. Ýel söýüp bolýarmy? Meni bagşlaň ýöne mene söýgüdiňe ýürege gowuna baglysalar inanman. Belki senki dogurdur. Ýöne durmuş da teatr bolýar. Teatr durmuş görkezmeli ýadyň zahry. Dogry, ýöne ýokarysda ütgeşik bolýar. Gelin beýikliň aýdynlygyny ýada salalyň. Gelin. Başlaýberiň. Başlaň. Şeýle. Söýgüy, bu aýgatlylykdyr. Şeýle de gaýyl bolmakdyr. Sen meni bagryňa gys. Şuun ýyllarym çakar. Gök gürläp, topan tursa gerek. Bu sevmediňiz jenap. Gaýrat ediň de meňe ýyma düşüň. Siz nädip bere düşdüňiz? Bir yer teatr. Kim bunu bere goýberdi? Kim goýberdi? Sizin kömekçiňiz meni bu ýere talmajak boldy. Menem ol ýelmek goýberdim golin, ol häzir urlan ýerini tutup oturandyr. Sen meň bilen gitjekmi ýa ýok? Elbetde gitmez. Biz häzir oýuny aýtalap turdy. Bir ýerde rejissörüň sözi ýörýär. Men hiç ýyl rejissör tanamok, tanamaga mislemok. Men telewizor işlenok. Men gitmeli boljak Jenap Şatry. Eger siz ruhsat bermeseňiz, onna Siz gitmerdiňiz? ruhsatsız gitmeli bor. Onna gidiver. Bolýa. Onna men gitýän, haýyş etýän. Siz basmyrak gelersiňizle. Ýeri bolýar gidiveriň. Jenap Şatry kimi size garaşar. Sag bolun. Ine tiret? İlkimini özüm bejerjek boldum. Soň bolsa oýlandım da sizi işsiz goýmaýyn diýdim. Dogry pikirlenipsiň. Inni bolsa ýene bir iş et. Telewizoryň ekli şaýlaryny alla, deňdiň kenaryna git, güýjüňde baryn etdi deňdiň içine. Men senen haýyş edýän. Men kakam maňa telewizor ellemek adagan etdi. Eger ol meň eden işimi göräýse, meni öldürür. Sen bu gutuýuňy dünýede bir adam mejerip bilmez. Bir ustahanada boyun almaz. Beýdime seni. Sen ýokary derejeli ustahry. Sen ähli zat bejerersiň. Öýde bir adamam ýok. Kakam ertirgeler. Biziň wagtymyz köp. Bize hiç kim päsgel bermez. Hani işlesene. Eger özüň başarmasaň, men saňa kömek ederim.
Eger kömek etjek bolsaň, onu bejeräýmeli orada. Eýwe, Ýakdymy? menini bejerip biljekkä gözüm ýumulup barýa. Muň orada iş köp, men azga diň salmaly. Yer bolýa, bar gitde ýat. Näme? Ýör, men sen ýatylýan otogelteň, şol ýerde de sagat 5-çe ýatarsyň. Häzir sagat 2, kakam 10-na geler. Ýör. Ýok. Men iň oňy şu ýerde diwanyň üstüne ýatyp bereýin. Eger siz maňa ýastyk getirip berseňiz, haram bor. Men häzir ýatyk getirerin. Ya şolayıptır. Ey, altıdan işleye. Ine çay. Siz bu uzun cenaba seyredin. Oňa çay hüdürlün ya, olsa uklap yatyr. Tur. Tursana. Turay. Çay getirdiler. Görýän bolýan sen telewizordan başyň çykýar, men beýle zada garaşmanym. Kakam geldi. Sen näme seyretýän? Öz şakyrşykyň ýeňine de derri göteriş saýdan çalk bol. Algayan. Siziň başga çykalgaňyz ýokmy? Bärik. Sen o tarafa git, kakam sen görmesin, düşündün mü? Yer şagydy. Nähil ýagdaýlaň? Atı gowy telewizorum işleýär. İşleýärmi? O düýrem işleýär da. Menim şolay diýänler, şu wagtam gowy işleýär. Sen tüýlemi goýy diýlene diýen. Vay Hudaýa şükür. Daýyty da hatçagyz ba. Rabi. O ýerde bir gyz sen soraýar diýe, bar. Ýaşy, sen undan ekeniň, özüňe gaýdýan bu buýra saçyňam ýatdan çykarýan. Ne gerek bolar? İşiň üçin näçe tölemeli? Ona hiliş. Telewizor bejereni üçin. Men birini iş etdirem de mydama bahasyn töleýän düşünüklimi? Men saňa näçe tölemeli? 2000 rupi. Näçe? 2000. Men telewizor täzeden ýygnadyma. Dogry, sen onu dol ýygnadyň. Ýöne men şonça pulum ýok, getirmändirin. Men ýanymda 100 hemem 35 rupi var. Sen şu wagtlar al. Galanlaryny men ýuwaş-ýuwaşdan böleklerini bererin. Kakam maňa her hepde de sowalga diýip 100 rupi berýär. 10 hepde de men sen bilen üzleşerin. Kino görmän süýji, nymatlary iýmän oňorun. Men gitdim. Sag bolun. Saklanyň. Men sizden haýyş etýän. Meni bagşlaň. Bagşlaň diýip haýyş etýän. Eger siz men bilen hasaplaşmak isleýän bolsaňyz, men bilen bir bulgur kofe içmeňizi haýyş etýän. Sen näme diýjek bolýan? Näme diýjek bolýan? Hiç adam diýjek bolamak. Ýöne bir kofe içelýän. Sen bir yaramaz zatyň pikirini diýänmi? Siziň aýdýanyňyz näme? Siz injalykdan gaçma, açyk howada ol. Razymy? Bolýa, men razy. Ýöne bir şertim bar. Aýdyň. Kofeýem gahatyny men töläýin. Garşy däl. Bolýa. Sag bolun. Sag bolun.
Diýmek, şol gün telewizorda seni görkezipdirler. Onno sen geldi geçirdiýän ýigit-de. Kim, men mi? Sen näme onu maňa düýün aýtmadyň? Men onu aýtjaktym, ýöne siz... Sen oýun edýäňmi? Gel dostlaşaly. Doğrudanam mı? मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा और छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा और छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा और छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 Söýügi uğuýmaly. Yüregimde yeketen iki bolup uğra dolu bugünü iki bolup garşylaly säheri. Men seni söýýän diýip bütün dünýä aýdaryn sen hakda aýdym-aýdymda süýjü sözler az bolýar. Ýöne sen söýýän diýip bütün dünýä aýdaryn. Aýdaryn. तुम्हारे होठ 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 तुम्हारी बाहें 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 तुम्हारे होठ तुम्हारी बाहें मुझे पसंद है तुम्हारी आंखों में मेरे भी सपने बंद हैं बंद आंखें खोलो बंद आंखें खोलो इन सपनों को छुड़ाऊंगा छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा और छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ Kirpiklerin aňarsyndan görsem gara gözüňi, galsam göğüň depesine ýa-da çümsem ummana, ýöreýişiňi, sesiňi ýa-da näzik eliňi görmen dünýäň ýüzünde ol bir arzu hyýallar, maňa baksa şo gözler ejer çekden çydaryn. तुम्हारी चाल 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 तुम्हारी बातें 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 तुम्हारी चाल तुम्हारी बातें अच्छी लगती है तुम्हारी जुल्फों की तारीफ में घटने थकती है जीऊंगा जुल्फों के साए में या मर जाऊंगा छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा और छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 मैं तुमसे प्यार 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 करता हूँ
Salam. Men adım Radikançen. Men adam bolsa bitti oturun. Sağ olun. Sizin oyuna çıkış edişiniz bana diýsen ýarady. 1 minut. Ne size soğut. Sağ olun. Ravi, al. Ýör bito. Eýem geç kireyini ulaga almaz. Ýür, sağ olun. Ravi. 1 minut dur. Bito juda ýaş dämi? Belki şeyledir. Onu soň näme diýjek? Ay hiç ýöne. Sen 3 ýylla garaşmaly bolarym kaň diýen. Men hat köpem maraşyp bilerin. Oň üçin seni alad edip ýörme. Sen ýüregiň oň üçin oýnawaç bolar. Soňal ýerer. Sen ýalňyşaň rady. Men öz adym sypdyrýan adam däl, öz adyma gaty beripdirin. Men soğudymy ýyna ber. Kimden gurrun goşulmagy ruhsat berdi? Men hakda gurrun edilýär. Men onu goşulwam bilemokmy? Sen näme hakda gurrun edilýän bilýän? Yok. Men onu bilesimem gelenok. Bito. Awwa. Men telewizor bejerilýän usahanada işleýän. Men siziň telewizoryňyzy bejerdim. Yer on soň. Men siziň aýtjak zadyňyz barmy? Telewizor bir kemsiz işleýän diýip şonu bilmek üçin toglaýdym. Bagyşlaň. Bagyşlaň. Hany giýirýär? Beýdi durma. Men gowy gideýin. Gezmeleýin. Öýe yer ýoksa men üşeýän. Diýmek sen telewizor bejerýän usta bolup işleýäňde. 3 ýyl bäri işleýän. Agşamlaryny bolda teatrda oýna gatnaşýan, telewizorda faal topar bilen çykyş etýän, aýdym aýtýan. Sen Beýte bilen haçan tanış boldun? Siziň telewizoryňyz döwleniňi ýöne köýje kemçiligi bar eken. Sen Bambeýde ýaşaýanmy? Sen ýene atan kim? Men inem atam aradan çykanda men kiçik ekenim. Men ýeketäk hosarym Jenap Shastri. Ol biziň teatrymyň rejissöri. Shastri. Sizi garaşdyranmam üçin bagyşlaň. Garaşmak fiýizmi bilen düşmene ýetir jenap. Men siziň ýadyňyzdan nätdişdim. Jenap Shastri, men bir gecik ýöne köjek ýydym, men ony juda gowy men üçin gaty gymmatly. Ödem ören mehirli. Siz onu bilen tanışmy jenap? Tanışma ýok, ýöne men size berýän. Ady belli maşgalalan köpesi häzir biziň maşgalamyz bilen gatnaşaşak gelmi diýip soraýarlar. Men gyýdymyň Ravit duşýanyny bildim. Şoň üçin men biňjilik bolýan. Sebäbi siz Ravit üçin edil kakasy ýaly. Kaka bolmak bilen kaka bolmaň aradaş, olar bir-birini düýünün gapat ýernok. Men özüm juda injartdan açdym. Bu kelasaň töweregi tanışgydan noli? Ol ýene siziň gyýdyňyzda gözüm dikýän boldy, men bilmedim. Ýöne siz injartdan gaçmaň jenap. Tur, men Ravit'i dogry ýol düşürýäli derin. Oň bilen goşmasa çykdy jetmeli bolar. Siz iyi biçiň, men siziň kömegiňizde mätäç. Eger men diýen metmese men oň aýagynda görün. Jenap Shastri, men gyýdymy aýagy ýok maýy adamy çykarmakçy däl. Şeýlemi? Ravi maňa ýarady. Men oňla gürleşdim. Men oň size ýaranyny men gaçşat. Ol ýüzüniň urna adamyň gowuny alap ol dogrydan gowulan. Oň gyýdyr bilen aragatdan saklamak erbet zat däl. Ýaş adamlar goý şatlansynlar. Ikimiden bir ýaşkak öýde turamda okdy ahyry. Hani siziň gyýdyňyz gören okla? Ol öýde ýok. Ol haýsyr bir şagalaňa gitdi. Goý gitsin. Şoň üçin oňa ýaş diýilýär. Biz bolsa jenap Matbur bilen gepleşdik. Sizi guzaklamagy ruhsat ediň. Ruhsat edýän, gepleşdik. Ravi, men şeýle kynlyk bilen bu çeşirlýänleri satyn aldym. Sen baş ketmene işiň ýokmy? Çilimi berberik. Yok.
İngowsy men tansa çağır. İyi sen haçan bana öýlenjek. Bu özüňe üns çekmeň bir görnüşi haçana adamyň gawanyňda şeýle dilýe. Sen näme dursyň baryň ýanyna bar hükman var. Kim sana çilm çekmäge ruhsat berdi? Saňa bolsaň ýaranok şeýlemi? Al özüňem çekde, men ýanymda otur. Men bilen gürleş. Bito. Ha şeýdýän, torto şemler goýsana. Maňa ýytyýar ber. Näçe? 16 mı? Yok. 23. 23 mü? Mundan öňe denanlar ýaş boljak bolýarlar. Sen ilkinji bolup ýaşyň köpeltýän. O men ýaşym däl, sen ýaşyň 23. Biz şu gün sen ýaş toýuň edýär. Men ýaş toýum däl, senkini. Men de olan önümmü? Hormatly dostlar, siz täze doglan çağan aýdym aýtmana garşy bolmarsyňyz gerek. Ravi aýt. Yok. Ha şeýdýäs, aýda. Men yok diýdimi? Muň honun merträşini, elhepus, muň biýikligini, hemme kişi muň öňünde diýle çek oturmaly. Sen näme burnuňy asmana tutýan artist? Bolya, ardaňaz. ये खिट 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 प्यार है दांतों के खिट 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 प्यार है सुनक के रूठ जाना चमक के सर उठाना ये नजरों का चुराना फिर आंखें दिखाना ये रुक जाना ये बल खाना ये इतराना ये छुप जाना ये लहराना इखलाना मुस्काना ये चिल्लाना Şu dünýäde söýgüýüniň sany sajagy ýokdur. Utanarsyň, gaýgylysyň, kim saňa peýdasy, gazaply olaryň ýokdur. Söýgü bize kyn günlere salsa da biziň ondan sypçak ýerimiz bolmaz. Söýgü joşturýandyr, gowunyň belentdir. Söýgü gelenden soň akylyň ýokdur. Dünýäň ýüzünde söýgü sebäpli akylsyz işleri etýänem ýokdur. प्यार इकरार है प्यार इनकार है प्यार पतझड़ है प्यार बहार है जो समझते हैं कि समझते हैं प्यार क्या है कहाँ समझते हैं प्यार है जीत प्यार ही हार है प्यार कुछ और नहीं बस प्यार है बस प्यार है बस प्यार है ये फूल के मुंह पे चलती शबनम प्यार है दम तक दम प्यार है ये चक दम दम तक चक दम प्यार है दम तक दम प्यार है Söýgü kasam etmek, gawanmak alaw, ýylgyryş utanmak bahar gülleri, näbellilik ejir çekmek gowunlaryň kösenji, ýürekleriň urgusol arzuwlaryň uçmagy, sungotuň ömürlük çeşmedi söýgü. Söýgü baky durjak zinat gurýandyr. Orta düşde söýgü teweş gurulýar, mejnun bolýar hasrat gatýa adamy söýgü üçin jan berýär aşyklar.
चाहे तो प्यार है, गहराई से ही कुछ गहरा है तो प्यार है, जो सबसे पहले था उससे भी पहले प्यार था, जो सबसे आखिर होगा उससे आखिर प्यार है, प्यार ताकत है, प्यार कमजोरी, प्यार हिम्मत है, प्यार मजबूरी, प्यार खिलना है मुरझा जाना, सब कुछ खोकर कुछ पा जाना, प्यार दिल का है बस उन्हीं का है, तेरा संग प्यार है, तेरा हम प्यार है, मगर वो प्यार है एकदम, ये हरदम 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 प्यार है, ये हरदम प्यार है, ये एकदम एकदम दम तक एकदम प्यार है, दम तक दम प्यार है, ये कम कम ज्यादा ज्यादा कम कम प्यार है, ज्यादा कम प्यार है, हाय दिल की धक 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 धक, हाय हाय धक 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 धक, ये झूठी बक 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 प्यार है, ये बक बक प्यार है, ये एकदम दम तक प्यार है, दम तक दम प्यार है, ये एकदम तक दम दम तक दम तक दम तक दम दम तक दम दम तक दम प्यार है. Föýgi äpet güýçdir hem ejirlik, föýgi batyrlykdyr hem utanjonluk, föýgi başlangyçdyr hem tamam bolmak, tenem utuşgadan hem utulup gör. Yok, men bir günne 2 çilimden köp çekemok. Sen aydylan et, ýogsa men ähli çilim çek diýerin. Bu ýerde men hojaýym, senem näme diýdim edersiň? Eşdiňmi? O çep men juýumdy. Men kükürt gözlämok, men galam ýetipdir. Oň öýdi ha işletdi. Gümmol. Men çilim aýtdym. Dogry kaka, men öz diýdim. Gümmol. Kaka haýş edýän ol hiç iler we tad etmedi. Men sana bir zat aýdaýyn. Eger sen ýene bir gedek şerik gelseň, men öz hyzmatçylama seni orduraryn. Ora! Bito maňa gulak as. Şu günden başlap sen şu ýetile doguşmalylar, garşmalylar, doguşmalam del, gürleşmek ýa-da şoňa meňe satlar gadagan. Eger sen ýene bir gedek oňa sertmäň bildirseň, men özüm öldürýäryn. Bito oňa näme boldy? O näme üçin beýle gaharlandy? Hany aýt, näme boldy beýle? Bito, waye, sen ot ýalgyzdyrýan. Jenap, jenap. Näme boldy? Ejad ot ýalgan barýa. Men näme diýin? Men Lukman näde?
Sen hiç zat iýen ok. Sen şeýle bir ysgynyň açypdyr, saňa seretsen gorkup başlaýan. Men sana aýtdym aşanta daýdy. Men özüňi goý diýdim. Sen nireň agyrýa? Sen ýuwuşça ýörýär, sen penjireň ýanyna bardy, oňa seredäý. Şanta daýdy git. Men ol barada hiç zat bilesim gelenok. Eger men Ravini görsem kakam özüni öldürür. Mine düşünemok. Näçe derman bertegem mun gyzgyny aýdanok. Lukman, görgülçüň ennam jany geçeýe. Awwa. Oňga barlamak gerek. Şanta daýdy. Bir tomin berdi. Taňa näme gerek diýdim? Maňa aýdaýy isleýän zatyň mamy? Yok. Hiç zat gerek değil. Ay bolýar da bito. Sen menden o şugun geldimi diýip sorajak bolýarmy? Hawa o geldi. Sen menden ol gul getirdimi diýip sorajak bolýarmy? Elbetde getirdi. Sen menden o nähili gul getirdi diýip sorajak bolýarmy? Ol ak gul getirdi. Ýöne o şugun şeýle bir gaýgyly görünni. Ak gül jansyz jeseti ak mata bilen örtönýaly bolýar. Sen nädip beýle pikir edip bilýän? Sen islesen guller renkini ütketip biler. Dogry, men onu oňararyn. Şanta, sen meň islegimi ýerine ýetirirsiň. Ýa-da başarmazmyň. Elbetde men sen ähli ederin bito. Onu sen ýekece ak gül getir. Haýş edýän. Häzir getirerin mehribanym, häzir. Şanta daýdy. Ravi, şu çemeninden ýekece gül bersene, bito haýş edýär. Bitomy? Sen näme oň ýüregi daşdyryp diýäňmi? Oň kakasy sen görmek gadagan etdi. Görgül hiç özüne gelip bilen ok. Kakasy özüni öldürür öýtüp gorkýa. Men morsa oň eziýet çekişini görüp aglaman durup bilem ok. Ine alçağam. Ey Hudaý, sen näme üçin elin kesipsiň? Şu gülü renkleme üçin daýdajan. Cenap! Basmırak behrik gelin. Oň borçuna seredin, görseňizler. Ey Hudaý, seni näme kettirdiň gyýdym? Näme kettirdiň? Ýeti almaz bilen kaka. Näme üçin beýle gan köp? Nädip beýle bolup bilýär? Hojaýyn, siz utanaňyz okmy? Siziň özüňiz oň ýüregine ýara salyňyz, inni bolsa beýle köp gan bolarmy diýip geň görýär. Sizi dinläp otyryň hemem içimden pikir edýän, bu ýaşlygyň ýadyndan çykaraýypdyr diýen. Siziň hem şu gyýdyň ejesiniň ýanyna duşuga gideňizde ýüregiňiz bökenir. Oň bilen bir sagat aýra düşeňizde de ölümden hem erwet görensiňiz.
Siz şu zatlar nenen ýadyňyzdan çykardyňyz, öz gyýdyňyz kefeller ýal etdiňiz. Siz utanýandyňmy öz gyýdyny söýýän adam. Şantadaydı, bir aşkara aýty öz işine bolsana. Bolýa hoçagyn, siz meni gowwam bilersiňiz. Ýöne ýeke gyýdyňyz öljek bolup ýatyrka, siz işiňiziň gurrugyny edýäňizmi? Oň merhum ejesi gyýdyn maňa tapşyrmadymy? Ol bita seretme gözgülok bolmagy haýyş etmedimi? Menem şoňa wada berdim. Bütün ömrüm bita başlajagymy aýtdym. Biziň mehriban bitamyz bagtly bolar. Oňa gaýgysy bet bagtlyk golaýlaşma diýdim. Eger men gerek bolmasam bu ýerden gitmäge men taýýardyryn. Ey Hudaý, sen näme üçin bu ýere geldiň? Git bu ýerden basym git. Bito, Men seni görmelär, bagyssyzlyk bolar. Haýyş etýän git. Men senen haýyş etýän. Sen garaganda. siz oňa üns bermeň jenap marhur. Siz gowy ýeke gyýdyňyza nädip kömek edip boljagynyň pikirini ediň. Oň damaryndan siziň ganyňyz akýa. Size bolan söýgüsi ony helak etdi. Salamu aleyküm. Garın bağlı tayyar mı? Korkuldat yoktur ha. Cenap Mathur. Burmun saklanın. Maňa o kesel barada gürlemek kıyınım bolsa başka alaç yok. Sizin kıydıňyzyň keseli akkan. Biz ilimizden ilen ehrizat ederiz. Onu uzorak hem ezilçekmen yaşatacak oluruz. Oň näçe yaşajagy bellimi Lukman? 7 ýa-da 8 ay barlygy ýene geçiririz. Ýöne men oňa üýtgeşik ananyp baramok. Biziň bitamyda gözlerini degrendirler. Men gözlegmedi ýaly bir usuly bilýän. Men 7 san burç oň otagyny ýaktym, ýöne henüz haýry ýok. Jenap, siz paça Hudaýyň wadatxanasyna gidip o ýerden keramatly kuli getirmeli. Hemem gyýdyň ennamyna çalmaly. Bilgişden dogal dagdan almaly. Şonu ol sagalar hem öňküsýalyk ylgar. Näme isteseň ediber, men garşy däl. Bar ýok ýekeje zat etmeli bolar. Biziň görgüljeklerimiz goýduşsunlar. İkisiniň hem göwüni çöküpdir. İkisi hem aýrylykdan ýaňa ere bakyp barýarlar.
Bito. Men sana aýtdym, men ýanyma gelme diýip. Men oňa haýyş etdim gel diýip. Siz duşup bilersiňiz. Inne ağlamak gerek Bito. Men siz bagşlaýan. Bito. Mehribanym, men mehribanym, men mehribanym. Bito, ağlama. Bito. Ağlama meňe diýdim, ağlama. Goýa diýdim. Sen göwnüň ödür. Men ağlamak, men degenýän. Sen dünýädäki iň owdan gyz Bito. Sen bolsa şu dünýädäki iň samsyk adam. Menmi? Dogry aýtdyň. Şol kakam bilen güreşersiň gerek. Näme hakda gürleşmeli? Sen kakamdan maňa öýlenmek isleýänliň hakda ruhsat sorarsyň. Sen ynjyk gyýdyň bilen toý etjekdi. Ol mümkün näl. Ol hiç wagt boljak zat däl. Men siziň gyýdyňyza münasip däldigimi bilýän. Men beýle zat diýmegim gödeklik bolar. Oň sebäbi başga zat. Sen men gyýdym bilen akwalyň baglamaly däl. Düşündiňmi? Näme? Bito heniz bilen ok. Ýöne oň ak kan keseli bar. Ravi. Onu biziň wagtymda eken. Haýyl etmän toý tutmak gerek. Men razy. Men razy. Raji. Cenap şastri, men alad etmeň. Oňa men gerek däl, oňa o gerek. Ýörüň gowsy tant edeliň. Yok, ilk wada şatlan. Men düýünden gaýga batamok. O siziň görüňizdir. Bito. Saňa näme bolýar? Aýsana, nireň agyrýar? Maň aýda. Ana içinin görünüşü, bu döş kapasası, bu bilinki biyem oňurga.
Yöne bize hiç saat tapmadık. Onun hemşinin bir aklı yer ağır ya Lukman. Men öldümem düşünemmok. Belki böğrüğüne daş vardır. Ya başka ordat bolyandır. Biz barla geçiririz. Hemen bu torunluk bu kedirin anını yeteriz. Diýmek güýçli ağırdy ýene gaýtalanıp biler. Men oňa ýergideli beceriş belledim. Dogruny aýtsam, ol beceriş usulyny goşmaça ýagdaýlarym bolup bilmegi mümkin. Lukman sizin operasiýaňyz bar, size garaşýar. Bolýa bir mund. Jenab Rabi, men size käbirdatlar aýtmaly. Bu ören wajyp. Ýadyňdan çykarmaň. Diňleýä. Sizin ýan ýollaşyňyz juda gowşak. Oňa güýç sarp etmek, gynanmak, begenmek ýaldatlar elbet täsir edýär. Iň howply adam ine bolmak. Lukman, men eýem düşündim. Men aýdanyň ederin tap bolaň. Men size duýdurdum. Men gynanýan, meni bagyşlap görýän. Sen kän eglendiň? Men saňa şeýle bir garaşdym. Men eglenmeli bolum Lukman bilen urlaşdym. Herese ne diýdim? Näkili ejejik çağalar. Bu saňa ýaraýarmy? Şeýle bir nurana çağalar. Dogry gerek. Goýja gerek. Hawa, ejejik dokgoja çağa. He. Senin çağalar görýärmi? Onda biziň bir topar çağalarymyz bolar. Olar 12 tane bolmaly. Ravi. Seni ýerek geljek bolmaly. Sen ýerde bolýan? Bir töýem ýatdymy? Ol agşam düşeli bäri saňa garaşyp oturdy. Iýje bir sene baran soňam kursyň üstüne oturan ýerine uklady. Sen maňa bir palyga aýdýana däldiň-de. Ağrıya, vay ağrıya. Görmüň mekirdigini. जानू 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 ला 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 सजन तू मुझे उठा कर बाहों में धरती पे बिठा दे सजन तू मुझे उठा कर बाहों में धरती पे बिठा दे चढ़ जाए एहसास तेरा मैं दब जाऊं जीवन भर ना उबरूं सजन तू मुझे उठा कर बाहों में धरती पे बिठा दे चढ़ जाए एहसास तेरा मैं दब जाऊं जीवन भर ना उबरूं Maňa sen gündüzden ziýada diýen yellen ýeňil suwdan durdy. Gülüň ýapragyndan näzik bolaýyn, menden sowuk bolsun tomuska ysy. Meniň göwün beren ýeke söýgüm sen.
बच्चों की आंखों में शबनम के आंसू क्यों है, फूलों में खुशबू क्यों है, जलती ये शम्मा क्यों है, बच्चों की आंखों में शबनम के आंसू क्यों है। फूल खिला भवरे के लिए परवाने खातिर शम्मा, ये नहीं पहेली जानो मेरा प्यार है, ये आंसू नहीं मेरा इकरार है, प्यार है। सजन तू मुझे उठा कर बाहों में, धरती पे बिछा दे, चढ़ जाए एहसान तेरा मैं दब जाऊं, जीवन भर नाम रूं। सजन तू मुझे उठा कर धरती पे बिछा दे, दब जाऊं नाम रूं। सजन तू मुझे उठा कर धरती पे बिछा दे, दब जाऊं नाम रूं। Asman garaňkydyr, günem çykanok. Yer gatayar, toprak daşy ögürlýär. Süýgülim gelmese bahana tapyp, men günäm ýokdur, gögün berenim. Maňa öz setirleňe başygymy gatagan etme. Bito, Sen diňe söýgän münasip däl. Seni hormatlamaly meňe diýdim. sen näme diýjek bolýan? Sen keselli basym bu dünýäden gitjek gyýda nefsiň agyryp oňa öýlenipsiň. Men bildirmän Lukmanyň gelen netijesini okudum. Ýok, ol sen aýtsyň ýalylar. Bu ýerde kesellen ne sagyrmak ýaldadyň gurrugy ýok. Men seni söýenim üçin öýlendim. Men seni şu wagtam madamada söýürüm. Eger sen aýdýanyň dogry bolsa, maňa doly bagyt etçili diýdim. Men onu duýasym gelýär. Ölümden öň men ogul bäbekli bolasym gelýär. Onu ýatdan çykar, ol mümkin ýal. Lukmanlar sana şeýle diýýärler. Lukmanlar näme diýerler? Sen ýene diýýärdi 8 ay ýaşamalymysyň. Birden beýle bolmasa näme? Birden men 8 ay däli onun ka ýaşaýsam näme? Şeýle dämi? Erwet ketele garşy içilen dermanlar çağa yaramaz täsir etdi. Men onu derman içmem goýaryn. Eger gerek bolsa men dem almagan bet ederin. Çağa ýüzüm düşse bolýar. Eger agyryň güýçlense näme? Eger agyr gaty güýçli bolsa da men onu bildirmerin, duýdurmar. Ol sana gerek zat däl. Gaty bolýanlar. Sen biderek ýere maňa garşy çykýan. Men bilen gaýdyp jedeletjek bolmagyn. Eger sen meni söýýän bolsaň, meni gujokla. Meňe diýdim. Biziň wagtymyz az. Ýöne men eje bolaryn oňa onanýan. Kimdir biriçini bilen bir zat eslese, şoňa da ýetýändir. Birinji bölüm soňy. Hani eridim bol ertirlik edin. Soň bolsa derman içersiň. Hiç ýyl ertirlik gerek däl şantadaýda. Men agdym bekleýän. Şeýle de bir beklemek bolmy, sen bir ýem sözüň bir jaý etdiň. 7 anny gün geçirdiň, ýoksa 4 sen bolýardy. Eýem geçäýdimi? Hawa 8-nji gün başlandy. Bol iyi bito. Bita näme boldy? Kaka, sen maňa käýetini haýyş edýän.
Käýe sene haýş edýän. Käýemeli mi? Sen direm ağlap başlardın da. Men aglaman. Men sesimi hem çıkarman, sen diňler. Sen bolsa maňa käýe. Sen erbekdeýiz. Edýäniňe merwetdik. Senin imýän sağa del, erle ýal. Şonda da şu sen nämen bolýanyny, nämen bolmaýanyny bilen ok. Meni näme etjegimi bilen ok. Ura şu yerden gözüme görünme. Bito. Dur näme boldy? Näme? Näme boldy? Birdat boldymy, he? Kaka. Men basym eje bolýan. Näme? Sen basym eje bolýan idinmi? Şeýlemi? O dogrymy? Dogrymy? Ey Hudaý. Sen nämeler etdiň Bito? Sen adamyň bilýär ahry. Men hem bilýän kaka. Näme? Sen nämen bilýän? Men öljegimi bilýärdim kaka. Rabiň bu ýerde günäsi ýok. Men oňa ýalbardym, ardym. Onu günäkärlemek gerek Ura! değil. Men oýlanaýyn. Men öz günüme goý. Bol ağlama, ağlama. Sen bilýärdiň ahry. Sen ähli zady gowy bilýärdiň ahry. Şu ýagdaýda Bitoň ýaşamajagyny bilýärdiň. Eger sen özüňi saklap bilmejek bolsaň, saklasaň gelmedik bolsa puly ähli zady satylýan ýere gitmeli ekeningde. Bar git. Ýöne bilik goý, bilik manna bilen näme etmeliň södürt. Bitoň janyny hopasyna goýmalylar. Men diňläň de. Erter şeýer Lukman ýeler hemem ähli etmeli zady eder. Ol men üýt etmejek sözgüdüm. Indi sen gidip bilersiň. Ine jenaplar alyň dadyk görüň bu wadatxanadan gelen keramatly nygmat. Eger Hudaý halasa basym siziň oglagyňyz bolar. Şantadaýda bidir tadır tamrama, çağa bolmaz, ol doğulmalym del. Men size düşünmedim jenap. Onu hem çün dogulma. Sebäbi Bitoň kesel, erbet kesel. Ey Hudaý. Eger ol çağan gowratny ötertediňi 4 ay ýaşar. Onu ynandyrmak gerek. Goýal öz ömrüni gysgaltmasyn, içindäkini aýyrsyn. Onu razy etmek men elimden geljek iş däl jenap. Ölüm bilen ýaşaýyş bir baryň elinäki zat. O görgüli ýogaljak bolsa goý ömrüni öz çağasyna sarp edip dünýäden gitsin jenap. Goý şeýle bolsun. Men mehribanym. Sen olara aýt, men öz janymy özüm olara bermäge razy ýöne çağam bolen bermerin. Olara şeý diýdi aýtaý. Köşüş Bito, köşüş. Köşüş. Ağlama. Ähli zat gowy bolar. Öňleri aşyk bolýanlar öz söýgülilerini alkaçan eken. Men bolsa ilkinji är bolup öz aýalymy öýünden alkaçakdyryn. Näme kakaň göresiň geldimi? Hawa kaka. Men soňky döwürde seň ýanyňda şeýle az bolýan bolýan. Ýüregim gysyp başlady. Sen hiç zat alad etmegidim. Sen oýalňyşyňy biz wagtyny düzedýäris. Bet bagçylygam bolmaz. Bolýa kaka. Gıydym can. Sana beyhuş dermanını verirler. Sen hiç zat duymorsun, hiç zadım duymorsun. Ecirem çekmersin. Bolýa kaka. Indi bolsa çaltırak okla. Sen biraz güç toplamaly.
Düşünýämiň? Bor kaka. Men seni söýýän kaka. Menim sen söýýän gyýdym. Balajygym. जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा, कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा, मैं उतना प्यार करूँगा अपनी रानी को। किसी को किया ना होगा, हाँ मैं उतना प्यार करूँगा अपनी रानी को। Mecnun dünya hayran, Leyli gıydı söyünne, Menin seni söyüşümdey söymedinni hiç venne. Şirin perhada aşık, dünya gallı hayrana, Yönümin ney aşık olun, hey bar mı ha dünyada? मगर उन सबसे बढ़ के है कसम से तेरा दीवाना। अच्छा? कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा।
किसी को किया ना होगा हाँ मैं उतना प्यार करूंगी अपने राजा को कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा Aşık maşuk hatam güýçli duýgudur. Sen maňa buyruk ber şonu isleýän. Kemim senki boljak bütün ömrüme sen meniň hanymsyň, senim hojaýyn. Öýümüz aşyklar öýdür, bile gireli. प्यार का राजमहल हो घर मैं रानी हूँ तू राजा हो प्यार का राजमहल हो घर मैं रानी हूँ तू राजा हो अगर कुछ हो तो तेरा डर न हो मेरा डराना सर सजदे से उठता है कि फिर झुकता दोबारा है तेरा घर मंदिर मस्जिद गिरजा गुरुद्वारा है हाँ कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा दीवाना उतना बना रखा है इस दीवाने को हाय कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा हाँ मैं उतना प्यार करूँगा अपनी रानी को कि कितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा Sen maňa buyruk ber şonu isleýän. Hemem senki boljak bütün ömrüme sen meniň hanymsyň, senem hojaýyn. Öýümüz aşyklar öýdür, bile gireli. Sen oýlap tapajak ekeniň. Sana men oýlap tapandatlarym ýaraýar gerek, dogrymy? Onda maňa bayrak berjekkäm, ha? Siziň ýeriňiz. Ha? Aç garryňa şadýanlyk etmeň kynlygyny bilýäňizmi? Barynda maňa ýer ýaldat getirmeýän garaşýan. Allah! Uçan. Tedi işler ali iş yok mu? Näme bolman? Rasalyan zatlaň hatawyny öğretmeli. Biziň öňkü hasapçymyz ýalançy. Eger sen halal adam bolsaň oň ýerini alyp bilersiň. Sen näçe töleýäňiz? Bir aýda 100 ýa 120 rupi. Ha. Sen näçe diýäň? 1000 mi ýa 2000 mi? Belki saňa sohanan örmeliler. Bu gıtlat jenap syň, oň üstünde de oň şaýlaram da sady wurdun köy. Ol iş 7,5 ya 800 bäri bolmaz. 200. Ha, o jenap syň. Biziň ähliýerin tökmeli bolar. Belki kino orkadyan şaýnam täzirmeli bolar. Yok yok, men bu görünüşdäki telewizorlara belet. On kim yer köp däldir. Ýigit, senden daha soraýarmamy? Han götür şu ýerden. Jenap syň, biz telewizor bejeren madamda öňe deltip bereriz. Ey dost, han dursana. Nire howlukken duraýagyr, sen näme telewizordan baş çykaryp bilýäňmi? Owa Bambeýde işledim. Sen babeýlimi? Ýöreni kim bil işläli? Ya işläsiňer nokmy? Näçe tölejek? Eger men 600 diýsem, seniň 300 alarsyň. Ýöne gaty go bejermeli bolursyň. Hawa, gaty berip bejermeli bolursyň. Ey dursana, nire barýaň? Garaş ahyry. Yok. Yok, men çydamaly. Men agyrsa da näçe agyrsa da çydamaly.
Ay Bito. Bito, teratap bol. Men iş tapdım. Men şäherlikde şol işleýän. Gazanılan pulun ýarmaýan kolar. Terat näçe da satyn aldım. Şondan soňam jibim pullun noly. Näçe toňsagam ýeter. Ertirem şunça pul ýetirärin. Pul soğumağa yer tapar. Men onu näme sowjagym özüm gowulýan. Eger gerek bolsa pulu menden al. Bol ya. Edil hazinede gulplap goýan ýal boljak da. Inni olar tapmasan gerek. Yer bolýa. Men olary ellemäge taň ruhsat berýän. Aha, şeýlemi? Özüň ygtyýar berseň, Terat. Men sen söýýän göwnüm garamy. Yettim, ana tuttum, ana. Ayrıl. Tuttum mu? Goýber. Näme boldy hanım? İnjalypdan gaçmaň hanım. Bolan dat ýok. O nähili bolan zat ýok. O maňa el galdyrdy, utanman urdy. Men sana nähili kömek etip bilerin hanım? Aýdyň, ähli erkekler şeýledir. Ilki hacı kuçuk edýärler, soňam gaharlaryny bizden çykarýarlar, aýaldan kyn. Haninne dur wakaly. Haýş edýän gerek däl, men sana ýalbarýan, göwnümiň aramy. Inne sana hiç kim kömek etmez. Ýok. Näme? Indi beýle zat etmeliler. Dur, men Lukman alyp geleýin. Gitme, göwnümiň aramy. Lukman gerek däl, haýş edýän wah. Ijejan. Salam. Size näme boldy? Nireňiz agyrýar? Men heni size diniňiz görkedim diýemok. Siziň ýarawsuzlyk depterçäňiz barmy? O Lukman bardyr, häzir getireýin. Siz näme toýlumy? Hawwa. Näçe aýlyk? 3 ýarym aý Lukman, ýene de 5 aý onuň galy. Siz özüňiz kynyna salypsyňyz. Eger siziň böwreňizde daş bar bolsa, onu aýryan derman içmeklik size diýän. Derman çagan öldürüp biler. Men çaga dowlyança derman şek däl, özüm şeýle karara geldim. Boluksa zatlar aýtmak gerek däl. Siz ýetagyrdan ejir çekersiňiz, oňa çydaba bilmersiňiz. Bu çıkarılan netice 4 yarım ay münnünün yazılıptır. Siz bir rahat bolmaň Lukman. Ay diýen ýok bolin, ýöne siziň ganyňyzyň barlygy. O zatlaň baryny bilýär. Nämen bilýär? Men ganymyň erwet keselligini. Siz näme bar zady bilseňiz hem şeýle korkunç hoply ýol saýlap alypsyňyz. Ýene de 5 aýdan siz çaga garaşýaňyz. Ýöne o gün öçenli men ölmegim mümkin. Näme diýseňiz bilen siz ony keselhana aýltyň. Bolýa. Onu barlyk etmeli. On böwregine daş bar bolma mümkin. Häzirlikçe bolsa dermançdyn, hemem rahat diýinçalsyn. Serediň özüm gelip barlajakdyryn. Menne bu dermanyň hemmesi ýok. Men gidip şäherden alyp gelmeli. Haýyş etýän çaltyrak getirin, olur juda gerek. Men näçe tölemeli? Hemmesi mi? Ählisi 330 rupolya. Men dermanlar taýýar bolanyny tölärin. Olaň äklisini dolak goýarsyňyz da. Salam aleyküm Cenap Matfur. Girin oturun. Haýş edýän. Oturun. Ehlat ýaýrap ýatyray. Siz näme beýle häl gelip durdunuz? Men birat eşitdim ýa-da bilsem, şoňa size habar edernä. Cenap Şastry, men olaň düşman näle ahyry. Men olaň ikisine de dogry da aýtdym ahyry. Men olary gowusy bolsun diýip jan etdim. O siziň üçin hakykat. İň gowusy olaň hakykatna düşünjek bolmak gerek. Hakykat madam hakykatlygyny alýa. Näme her kim öz hakykaty bolýarmy? Hawa her kim öz hakykaty bolýar. Ot şeýle. Gerek däl, gerek däl. Men ýegildim. Men saňa boyun. Ýen çıkarnyp durma. Bugün bize ýekece de döwük telewizor getiren oklar arkaýyn bolay. O joyun maňa pul gerek.
330 rupi. Yok, men sana yekece köpüm bermen. Yekece rupide sorama. Sen öňe menden 3 ýerde kardarlyň. Onu ödün ok. Biraz garaşmadan bolmaz. Bir de bejermek üçin yüz tutarlar seni işlerdiň. Maňa derman almak üçin gerek. Süýjün ummatlary var. Hora süýjüler var. Süýjün ummatlary var. Hora süýjüler var. Tut onu. Tut onu. Tut onu. Ol dedigini wadya. Dedigini wadya. Polisiýan getirmejek odan pul töle. Çalt ol. Çalt pul töle diýen. Bol. Çaltyrak töle. Ine pul alyň. Ýöne polisiýa ardaýalmaň. Gurleşdikmi? Bagşlaň. Vah işi gaydın, işini örtden, vah haramzada. Näme gözün gapykmy? Seretmele ýoluňa bir düşülowdan. Gözün gapyk bolmasa serede ýoluňa. Näme adam gelýäni görmediňmi? Ur gözün çıkar. Ona degmeň. Onu urmaň diýen men oňlan gurleşeýin. Oň eliňi degirmeň. Ýuwaş. Türji, sen bäriňe seret. Sen men gapyrgam döwdüň. Indi derman bakam töle. Lukman çağırmaly, barlagy girmeli, teklerin üçin tölemeli. Hemmesi 350 rupiýa bolýa. Men tölerim. Tölemedin polisiýa ard ederin. Men düşündüm. Me, alyň. Bolýa gidiberiň. Bir tegelecik ullokan hem sary. Kiçijig gara hem gülüni. Eger hiç ýeriň agyrmasa olar içmek köp manam däl. Şeýlelik bilen men aşam kitmel dermanmy içdim. Wagt men palawym ýanandyr. Hudaýa şükür himmeti ýanmandyr. Han billahi da men näme etdim? Sen näme etdiň? Men öýüň bir ýerine öz adım ýazdym, sen onu gözle. Sen maňa näme aýrak berjek? İki sany posa, biri şu yere, biri beýlek yere. O maňa ýaraýar, gowaýyn. Menim boýnuňda alaýyn. Senem ýanyma dalar. Oňa çenli şol ýadylan at tapmaly. Onu tapýançak ýadap ýyklaýmasak? Men ilk onu ýadaýyn, soň gözläberýär bolýarmy? Ol tiňgiliňi besetsene. Be. O ses nerden elýärkä? Uy. Bir ýere ýazdyňmy ýa ýazmadyňmy? Hawa, eýýem ýazdym. Aýryş ýerden? Gözläber, tapýançan keti ýyklaýdan gerek. Men bolsa oňa çenli gideýin, bir salym gelmeläýin. O meňe ýakam. Olar saňa näme gerek? Aýryş ýerden, tüýsene. Baş üstüne. Kakosyň hodymy? Belki şu çyşada ýadlandyr. Dogry. Men onu duýlanan burçy ýazdym. Elbetde okutyň ýüzüne ýazdym. Way, ýöne öldüräme. Dur. Ýöne bulgurdyňmy? Ol aýnadan ýasalandyr. Yer bolýa. Hudaýa şükür. Gözle. Tapýançaň ejir baryny çekerdiň. Ol uzak wagtlap gözledi. Gözle. Aha. Ne onu tanap çyryk. Öp meni. Sen ruhsat berýärmi? Ýene öpeýinmi? Bestir. Näme şeýagdaýdan peýdalanjak bolýarmy? Wah. Şeýlemi?
Sana näme boldy? Tiret gün bugün nereden noptur? Senden beýle mülayim bolupsyň. Hiç tadı çünem däl. Bu öňünden tölemek eger sen öz adyň nerede ýazylanlygyny bilseň men sana 2 poza däl 10 poza berer. Bolýa, onda men bugün çay şekkä. Men adym şeýle bir ýerde ýazdym, sen onu akşam açan ödleseň tapmarsyň. Onda men çayym sowamaka on şu wagt çaýyn. Gepin gerdesine ora aýtsam, menim öz adymy gizli ýerde ýazyp goýdum. O ýerde däl. Sen onu 10 gün näp bödleseňem tapmarsyň. Tapmanmy? Bito. Hey Bito, men gata jygýan. Ýeň zat ýok. Sen gürleşiňde ähli güýüň sarp edýän. Ýöne senden a sarp etýän. Men şeýlem känem ötýärdiňle. Deň etmän duş etme diýip keýpin aýtmandyrlar. Gaty dogry şol. Sen öz adyňy men aýagyma ýazdyňmy? Ýazdym. Ýöne senem öz adymy men aýagyma ýazsyňa. Sen beýle zat deseň erwetliň alamaty bolýanlygyny bilen okmy? Aýal adam senin adyny oýlanýan wagtyň içinden gaýtalanmaly. Sen in gowy we pali hindiden ani men wagşla. Men inniden weýlek o ýalňyşlygy gaýtalaman. Men sana edýdim ýa-da göwnümiň aramy diýenlerini eger bir ýene bir gezek şeýtseň, meni jansyz ýagdaýda görersiň. Bito, eger sen ýene bir gezek şey diýseň menden şarpy ýersiň. Sen men tabynymy nire aýyrdyň? Aynen onu tereday. Eger şo ýerde bolan bolsa men onu bir ýem tapardym. Men kin alay, men ýertir ýene ýerini alaryn. Ýok, häzir gitde dükanyny al. Ýok, men şumat gitjekkel. Oňa ýetmek üçin bir saat, ýydyň aýtmak üçin bir saat. Sen men dükany hälisini nur otdurdyň. Sen gitjekmi ýa-da ýok? Sen maňa gyrma, bolýarmy? Gidýäňmi ýa gideň okmy? Bu näme bolýaka? Bito, men häzir gitýän. Ol gitdigiçe gaharjaň bolup gidip barýar. Meninle çydamok, menin özümi saklap bilmen. Ece, vah Ececan. Ece. Eger gerek bolsa çağ üçin hemme zada çydaryn. Eger agyr güýçli bolsa näme? Men nirem aňyrýanlygyny sen aňmarsyňam. Dirman şekdel. Asıl içmen. Näme de bolsa içmen. Yok.
Al dermanyň iç. Ýok göwnüm garamy. Men onu ýaňjy içdim. Men haýyş etýän. Maňa ýalan sözlemek gerek däl. Men seň ýan pensiren aşanladyňlan epetli üýşmek dermanyny gördüm. Men senden haýyş etýän. Dermanyň iç. Ýok göwnüm garamy. Derman biziň çagamyza diýan eder, sen onu bilýän ahyr bilýän. Sen beýle güýçli agra näme çydarsyň? Men ähli dada çydaryn, göwnüm garamy. Eýýäm köp wagt geçdi. Men çydam etmeli wagtym känäl. Sen egninde kellämi goýmaga ýytyar ber. Belki men uklaryn, düýşimde dünýä injek çagamyzy görürün, haýyş edýän. Maňa düşegime geçmege kömek et. Men häzir aglaryn, men göz ýaşlarym bilen ähli agyr çykyp gider. Hiç kiri dermanam gerek bolmaz. Sen men ýanymda bolsaň, meni gujoklasaň şeýle bir gowy bolýan. Göwnümiň garamy. Men gyşaryp ýatasym gelýär, ýogsa men ýagdaýym hasir betleşer. Bolýa bito. Basym oglumyz bolar. Belki bolar garagol. Qaqyna gahar eder, ejesini goroglar. Qaqyna gahar etmegin, ol seni söýür gaty. Barmagyn çomolsa-da, käýesi de kä wagt ol seni derrew bagyşlar. Garagol, görme gaty. Oh no, मेरे जैसे हैं। मगर हंसता बिल्कुल मेरे जैसा है, वही हंसी है। यही है चक्कर जानो, मम्मी भी तो यही फंसी है। सच? पापा कितना खुश होते हैं, कैसा हंसते हैं। पापा गुस्सा करते हैं तो पापा प्यार भी करते हैं। पापा गुस्सा करते हैं तो पापा प्यार भी करते हैं। उलट भेद की उल्टी बानी, पर से छाता भीगे पानी। राजा जी घूंघट में बैठे, राज चलाए उनकी रानी। चिड़ी का बच्चा चिड़ी के संग, कट गई डोरी चली पतंग। अरे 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 ए ए ए ए, ए। मम्मी का लाडला मुन्ना, मुन्ने की लाडली गुड़िया। सीधा सादा सा मुन्ना, गुड़िया आपस की गुड़िया। मुन्ना बर्तन भांडे मांजे, गुड़िया करे न कोई काम। घर में टिके न उसके पाँव, मुन्ना ढूंढे सारा गाँव। यहाँ भी ढूंढा, वहाँ भी ढूंढा। मम्मी जी की साड़ी ढूंढे, टांगा ढूंढा, गाड़ी ढूंढे, ठाकुर जी की साड़ी ढूंढे। ढूंढ मचे जंगल में और गुड़िया मिली बगल में। पापा कहते हैं कि शोर नहीं, हम काम करते हैं। पापा गुस्सा करते हैं तो पापा प्यार भी करते हैं। पापा गुस्सा करते हैं तो पापा प्यार भी करते हैं। Oğulcuğumuz şeýle gowy. Qaqasynda meňdäp dur. Ejesinde çalym etýär, ýüz jagady bir geňsi. Ol ulalar boý ýeter, gowanor perdende.
ejesi gözel bolar, kakasy yerlikli. कटोरे में कटोरा बेटा बाप भी गोरा पप्पा बांध पजामा मम्मी ने खींचा डोरा छोड़ो मुझे छोड़ो मैं छत पे जाऊंगा छत पे खड़ा होकर के मैं चिल्लाऊंगा मैं तुमसे प्यार करता हूँ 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 मुन्ना मेरा बड़ा होशियार बाप नाम जमाएगा माँ से काम नहीं होता जल्दी जल्दी दुल्हन लाएगा Bir gün bolsa gapymyzdan alyp geler gelinni, yer tişennek geler iller görmäge oň toýuny. सोने का उसका कंगना चांदी की उसकी बिंदिया दुल्हन मेरी हीरे की गोटे की उसकी चुनरी मूंगे का उसका लहंगा दुल्हन मेरी हीरे की ज्यादा हंसने से भी आँख से आंसू झरते हैं पप्पा गुस्सा करते हैं तो पप्पा प्यार भी करते हैं प्यार भी करते हैं प्यार भी करते हैं प्यार भी करते हैं Bito, sana näme boldy? Sen men sesimi işleýärmi? Men hayran galýan. Şeýle agyr keselli bolsa da henide içinde digir gezip börüpdir. Onu bir zat gorap saklaýa. Çağ edilmek isleýän ehli zatdan üstün çykýar, çydap bolmaýan agyr alyp barsa da o derman çenok. Çağasyna diýen ýetirer öýdýe. Lukman, täze gelendiňden juda bir rahat bize kömek edin. Morf verin. Lukman, biz ona 2 gedek morfi sepdik. Ol adaç köşeşen ýaly diýdi, biraz irkilýe. Soň ýene de urunup başlaýa. Cenab Ravi, Dinleýän Lukman. mene henide senin şeýle dada duşammak. Ýogsa mene epesli işledim. İkimiz diýelden belli Lukmanlar jellauta bilen şanbagy çağırsak näde? Olar hem tereddüt görsünler. Elbette çağırıp bolar ýöne oň üçin juda köp pul gerek bolar. Lukman pulun alazatyn etmeň. Men näil çykdaýjy bolsa da gymmat görmän pulun taparyn. Bitoni iň gowy lukmanlar bejermeler, pulun gurrun ýok. Men pul taparyn. Men taparyn. Bunu mun aramy. Bito, Bunu mun aramy. Meni ýeke goýma. Men gorkýan gitme.
Gorkma, men şu yerde bito. Men sen yanında gorkma. Hawa, Ayşe diyen. Ha, Ravi. Sen köp wagt bäri göremzok. Dogry. Men tenlik işim ma. Aýdy ber diňleýän. Maňa pul gerek. Sen maňa karna pul berjekmi? Elbetde. Saňa näçe gerek? 20 000 ýa-da 25. Belki köprägem bolmagy mümkin. Saňa beýle köp pul näme gerek? Sen onu hökman bilmelimi? Sen meni bağışla. 1 minut dur. Eger ýene de gerek bolsa, çekilmeýän aýt. Men ömrüm ötgänçe sana minnetdardyryn. Maňa minnetdarlyk bildirmek hokman näl. Seniň gowsy oň ýerine näme berjegiň aýt. Islan dadyň bererin. Bir toň bolmadyk güni maňa öýrenjeňe wada ber. Bolýar hadi. Wada berýäňmi? Sözüm sözdür wada berýän. Bolýa onda sen bu pullary ýerine berjegem bolmagyn. Yok. Beýle bolsa pullary ýerine al. Sen onda pullary hiç ýyl wada bermän al. Maňa 5 minut garaş. Men sen bilen gitjek. Kaka. Bito, sizin kakaňyz bu ýere men çağırdım. Şantada gelip bilmedi. Yöne sen gıynanma Bito. Sen batım öýe gaýdarsyň, şonu onu görüp bilersiň, şeýle dämi gıydym? Kaka. Biz sana duydurman kaçıp gaýtdyk. Sen bize gaharlanýan bolsaň dogry edýäň. Yo Bito beýdime. Ähli zat üçin bağışla bizi. Gıydımca sen hiç günahın yok ahır, günahkar men. Kaka. Neme Bito, neme? Men seni söýýän. Menem sen söýgen gıydım. Gıydımca. Gıydıňyzyň şeýle bir ýaşasy gelýär bolan zadyň çennel. Menne sizi köşeşdirýärler, hiç sat ýok jenap Matur. Biz delden Lukmanjala tugulen şanbat çağırdık. Olara garaşalyň. Hayır yoktur. Oňa bütün dünýäň lukmanlarynyň häzir haýryň ýoklugyny özüňiz bilýäňiz ahyry. Siz onu gerekmejek geçirleden halat et bilýäňiz ahyry. Haýşe diýen, siz oňa tanjym ediň. Onuny bir ýetir çekmesin. Haýşe diýen ýalbarýan. Siz şonu däýiň, men oň kösenip ýatyşyny seredip bilemok, görgüli geçýädim. Görgül çağı. Sen hem üçin Radikançynyň ýanyna gidenini aýtmadyň, he? Sen ýagdaýyň nähili?
Ay bolşuna göre. Men heýbir kömek edip bilmenmikem. Yok. Sen rehimli adam radi. Men göwnümiň aramy. Sen men ençe meslegim berjay etdiň. Yine birini berjay et. Men berjay ederim. Elbette berjay ederim. Söz berýän. Men ýoğulanymdan soň radi kançyn öýlenjegiň barada söz. Yok Bito yok. Haýş edýän. Sen oňa beýle kasam ettirme. O seni çäksiz söýýär. Başka birini o beýle yürekden çykýan söýgü bilen söýüp bilmez. Ol saňa wepaly. Sen oňa söz berdiňmi? O seni söýýär. Ýalbarýan. Diýmek men çağam ene mehrinden binesip boljakda. Men onu terbiýelerin. Men ene deregen tutaryn. Men kasam edýän. Ýöne oň üçin Rabbin maňa öýlenmek hukman näl. Oňa beýle bir ehim bolma Bito. Haýş edýän beýdimi? Sen ağrıňa sydan okmy? Lukman çağıraýynmy? Yok. Çağırma. Men ýagdaýym gowy. Ağrym aýryldy. Bito. Bito. Bu gara ol maňa bir ýemden bäri ýatmaga may beren ok. Göwnümiň aramy. Ol kime uklamaga kömek etsene. Haýş edýän. Olya Bito. Men sen ýanynda turar. Göwnümiň aramy. Ağlamak gerek gel. Ýogsa men ölümden soňa ynjalyp ýatyp bilmen. Men saňa wesiýet etýän men ýasym tutup ağlap ýürmegin maňa söz berýänmi? Söz berýänmi? Söz berýän. पापा की बातों का बुरा नहीं माना करते हैं, पापा गुस्सा नहीं करते, नहीं करते, प्यार ही करते हैं। पापा की बातों का बुरा नहीं माना करते हैं, पापा गुस्सा नहीं करते, नहीं करते, प्यार ही करते हैं। पापा गुस्सा नहीं करते, पापा Basam oğlumuz bolar. Belki olar garagol. Qaqady qahar edenne ijedini oğlu gorar. On görejük ýagtyly duýanok. Gynansagam ol özünden gidipdir. Ol köp güýç sarp edip iki tarapyny deňläp ýatyr. Ol heni diri ýöne hiç sat duýanok, hiç sat. Gynansagam bolja bolýar diýen. Biziň edip biljek zadymyz ýok. Näme üçin siziň baryňyz gitýäňiz? Siz nire barýaňyz? Men size Bitoy heniz diýerdiň. Ol demalýa, oň ýüreg heni işleýär. Bito olar bidere sat gurulýar. Men sen diýerdiň bilýän. Sen maňa jogap bersene Bito, jogap ber. Şeýle özüni bilmeýän ýatan adam käýärimi bilmeýän durkan özüne de gelýär Lukman. Dogry ýöne beýle gudrat müňler çadamyň birini bolýar. Ondan başga da on boljak bolmajak belli däl. Belki 6 ay geçer,
Belki 6 yıl hem menden beterim. Ol ak kan keselli, şeýle de diýerler ýöne bu ýagda geljek sagada täsir netirir. 1900-da kıynançly ýagdaýa baryp betdi. Jenap Lukman, betediň bolly utarın. Jenap Matur, siz meni bagyşlaň. Maňa möhürli kagaz alyp beriň. Jenap Matur, siziň gyýdyňyza inni kömek edip boljak gumany ýok. Ýöne oň çagasyny halat et bolaýmakmal. Eger siz karşı bolmasaňyz siz radylyk berýäniniz barda gol çekmeli. Biz bolsa çagany kesip alarys. Eger kyn görmeseňiz haýyş edýän. Şeýerik gol çekin. Oň ykbalyna özünden beýdin goşulmagy siziň hakyňyz ýokdur. Men bitoň adamsy, ol men ayalym. Siz goýadyňyzda saklan jenaplar, şu dünýäde meni ondan aýryp biljek güýç ýokdur. Ol ikiniz diri, siz bolsa oňa öldü diýäňiz. Eger siz oňa bir zat etseňiz, onu özüňizden görüň. Men bito hiç bir kömek bolmajagyny bilýän. Eger şo bolsa, men gyýdym ýok bolsa maňa habar ediň. Siz eliňizden gelen zat etdiňiz. Men siziň hemmeňize minnetdarlyk bildirýän. Görün giderin Jenap Şastry. Siz gidiverin Jenap Matur. Men Arabi bilen özüm baran arkaýyn gidiverin siz. Men hem siz bilen gidýän. Seni bagtly bir ýyl bilen utlaýan. Näme? Sen heni biziň toý eden günümizden bäri bir ýyl geçenok diýjek bolýanmy? Men bulaşdyrýandyr öýtýänmi? Ýok, şu gün Jenap Ravi hanym Bito bilen dogry bir ýyl öň, ýagny Gurban Sultan aýynyň 5 gün tanyşypdy. Men seni gutladym. Indi sen gedäň. Şu gün bolsa Gurban Sultan aýynyň 5-i. Şu gün sen meni gynandyrmaga hakyň ýokdur. Sana gurlamak kyndyr. Men oňa düşünýän. Ýöne sen bir alamat görkede. Eger sen kirpiklerin gymyllasa, sen meni isleýänligiň duýaryn. Bito. Bito bolýa diýäýdi. Haýyş etýän Bito. Sen maňa bir daçyk duýdur. Senden haýyş etýän Bito. Men Bito meni gutlady. Uyam, ol meni esdi. O meni esdi. Ol özüne geldi Lukman. Lukman özüne geldi. Men size aýtdym ahry. Siz orada maňa inanmadyňyz. Gelin özüňizi görüň. Bito sen meni esdiň. Men orada Lukman çagyraýyn Bito. Alo. Men sırkıň ýanyna çagyrýaňyzmy? Hawa Lukman bilen gürleşekler. Lukman, men Bitom özüne geldi. Siz esdiňiz Lukman. Men Bitom ýene men bilen. Bito can berjek bolýar. Insan pırsat düşü. Men size aýtdym gerek. Bu dünýede meni ondan aýryp biljek güýç ýok diýip. Biz çağany halat etmek için ehrizat etmeliriz. Biz çağany kesip alarız.
Men size garaşýan. Bolýa. Sizin lukmanlaryňyz büdüredi. Sizin ähliňiz birleşip bir garaş haýa degen dok. Siz maňa ananmadyňyz. Men aýdýanym bolsa dogry boldy. Siz lukman öz ýalňyşyny bilýärmi? Men söýgü meňdi, büýte ýeňdi, ol diri. Köşeşiň. Maňa Lukman jaňa ähli zady aýtdy. Men dogry aýtdym gerek. Onu näme siz begeneň dok. Men büýtem özüne gel agır lukman. Lukman. Men näme diýsem kem Jenap Ravi. Siz oň öçmänke töweregin has ýagtyrdyp sönýändigini bilýänsiňiz. Bir tohem edil şemýal söner. Bu oň ömrüniň soňky sagatlary. Bito. Siz iyi verilen habary okumak isleň dokmy? Okaň da. Hawa elbetde okaryn. Ýöne şu wagt tordy keseliň. Ählimiz oň dabara bilen 18 ýaşyny belläliň. Birine çağırmakçıdım, onun kimdi yadıma düşünök. Cenab matbuor, siz sadık kulunu çağırmak dendiniz. Şastri. Ödüm yattan çıkadım, ben duydum. Salamu aleyküm. Feredin ben, kim bile geldim. Salam. Hoş geldiniz Lukman. Şuun bir toğun doğulan günü, siz edil vaktine geldiniz. Hava, edil vaktine geldiniz. Men onu bilýän Jenap matbuor sizi gutlaýar. Gutlaw bolýa. Ýöne sowudum toý bedeýär-de. Ine Jenap matbuor. Lukman beni şu uğurları sizin kıyıdığının böğründen tapıptır. Şu daşlar sizin kıyıdığının ecil çekmegine mecbur ettir. Men bitom ölmeyen kakatı kösünün neler deyip ümid ediyen Lukman. O ne geyli? Siz beni iyi veren hatımı almadınız mı? Aldım. Men onu bir neşamant ön aldım. Menim orta onu 10 günlüğünü iyi verdim. Ne ol? İne. Sizin kıyıdığınızın böğründen daş ayırdık. Üren gowu geçti. Diýmek siz bito. Gyýdyňyz sagally. Ol urunup başlady. Damar çekdi, onu kesip çağan halas etmekçi bolduk. Görsek oň burgus tutýan eken. Hawa, şeýle. Oň çağasynyň dünýä injek pursat gelen ekeni. Onun başgady bitonyň ganyň aklygy saklanyp, oň sinesi dogry işlep başlapdyr. Indi şonu bejerip bolar. Elbetde o kudret nädip emele geldi. On diňe Hudaý bilýär. Biz oňa düşünüp bilmedik mene daha howas kömek edenler öýdýän. Göwrelik wagtyna bolup geçýän içki özgerişiklerim kömek edýändir diýen pikirim bar. Şeýle zatlar gaty seýrek bolýar. Belki bu gudraty iň beýik duýgu bolan söýgü döredendir. Kaka. Salam balacığım. Bir kimi tanışaly. Men sen babaň. Men beýle owadan çağılan bu dünýäde bolýanyny bilmeýändirnem. Dünýäde gudratyň barlygyny ananmaly kaka. Borgaýdym. Men o ananar. Jenap. Bito, tordu basımrak kes. Yoksam onu maňa kesiripdiler. Ýok radi, kesmek üçin taýýar bardan kes. Eger bito gelmedik bolsa näme? Jenap Şastri, siz beýle diýmeň. Biziň ählimiz gowlugy Ananias. Yoksa men bitoň adamsyna tas durmuşa çykypdym. Dogry, şeýle zat bolupdy. Senmi? Bunu tapsa serediňe utanman boynuma alýar. Rady bilýärmi näme?
Gel şu yalançı bile gürleşmeli. Arabi. Yürü gideli, yürü. किया ना होगा कि जितना कभी किसी ने किसी को किया ना होगा